gel. Bardym, waý, waý, Oraz aga. Mysalaň ursun diýse. Waý, sag bol, ýaşap göreý buly. Balygyň gylçygy ýalak bolup ýetjek içinde doňuz. Gider wagtam-a boldy öýdýän welin. Ha. Kim alyp galdy? Startiş diýen. Oraz aga, Essalamaleykum! Jähennem bol! Sen çeçenden salamam bolmaz, waleýkimem. Hojalygyňda günde-günaşa goh, galmagal. Bir köýnek üçin dagy şeýdip gez, masgara bolup ýörmelimi? Bir köýnek üçin dagy. Goňşaýmalydyr-da. Hana Allanyň aýaly gaýdyp gelende köýnegi egninde gezip ýör ana. Oraz aga, är-aýalyň urşy ýaz gününiň ýagşy diýipdirler. A sen munyň haly jala urla. Nä muny nätdiň, nätdiň muny? Muny nätdiň? Hiç zadam edemok. Eý, muny iňňä sapaýman edipsiň-ä muny. Şeýlemi? Hä. Eý, nirä iňňä sapaýyn? Eý, onsoňam maň Oraz aga. Näme? Näme etsemem özüňki, saňa näme? Eliňem degräýmersiň şuňa. Goý. Şuňa barmak batyrsaň eneň dula bakdyrsaň. Näçe? Eý, heleý meňkimi ýa muňkymaý? Alyp gitseňizläň muny. Ine menden mysal al. Näme boldy? Üç millionam pensiýam bar. Eý, nesip etsin-ow. 18 ýyl boldy dul gezip ýörenime. Şular ýaly gelniň dyrnajygyna zar bolup ýör, dyrnajygyna. Seret muň beýigi beýik, pesi pes ýerinde. Oraz aga. A? Hälden bäri hyrçym dişläp durun. A? Şo gelniň beýigi pesinden işiň bolmasyn özüm tekizlärin. Munyň tüweleme weýeniň aty ýaly-a edil. Näme indi at diýip öwür bilen sürtleşip münjekmi? Saňa gadyr bilmez diýerler saňa. Arman ýaşulular kim Saňa naýynsap diýerler. Tüýs şu taý tüýs. 18 ýyl ol dul gezip ýörenme. Näme edeýin men how? Gerek bolmasa maňa beräý. Äý biraz borka sözlük diýip öz aladasy eken-a. Menem görgüli bir aralamana gelendir öýtdüm muňa. Oraz-a geleň şu şerraýmy? Şerraýmam bal ederin nesip bolsa. Bal etseň bar nana çalyp iý, bar. A bar diýip-le ýumruk ýaly pökgümi sen muny? Näme o mundan öter öýüňe dastawka edeýinmi? Türkmen çalan-da. Näme etmeli? Talawyny ber talawyny. Wiý-ä, boldy, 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 boldy. Bärik gel. Senem bärik düş. Ak gök geýdirme, arpa çörek iýdirme, agyzda gapdyrma, toýnakla depdirme. Ogluňyz bolsun, gyzyňyz bolsun, olaňyzam kän bolsun. O taýlaryny özümiz edýäs. Sen öz etmeli işiňi et. Näme etmeli? Talawyny ber, talawyny üç gezek. Üç gezek? Ha. Häzir seni talawçy alkyllady öýdýän. Üç gezek-ä däl. Ha. 30 gezek Bismillarahmanrahim şuňa. Aha. Şuňa aňyrky. Şuňa ha. 356 886 gezek. O pisdiň näme sen? Aý talak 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 talak. Ana gelin bu alla näme bolaýandyr. Hälki maňa gelseň ýagy ipek geýersiň. Eliňem uzan ýerine ýeter. Ter bersem üstüňden hüdälik tütetjek. Eşşampullap duran gelin bolsaň. Menden-de beter-laý. Toba estagfirallah Oraz aga. Siz o zatlardan galdyňyz dämi? Galarmy gaýtyma garry oynasa gaý turar diýipdirler. Oraz aga diýene. Ýüzärligem ýüzärlikdir welin, aýlanaýyn öz ärimden. Häý, loňkullat dowla. Alla, Allan bir heleýle dow. Haý, bolmady. Näme boldy? Bolmady. Atan okum nyşana degme dow diýip. Näme? Atan okum nyşana barmady. Aý, Oraz. Oraz-a bärik gel. Agam 80 ýaşady. 83 ýaşadym. 83 ýaşadyň jan agam ok ýok nirden degsin o bolup. Aý mysalam urduň doňuzyň bu ýerde. Bulara oýun gerek-ow diýen. Oraz aga. Ha git. Gaýdyp şu biziň öýümize geläýseň ýüzärlige derek telpek tüteden gömüň çekinini. Gaýdyp gelmen ýa. Gömüň saýlaw. Ýöne gitmänkäm bir zat soraýyn-da. Aý sora oglan soň ýöre. Şu ýetim oglan öz begogly özi keser diýip türkmende bir gep bar. A prawilno. Seň eneň barmaý? Aý bu boş gitjek ýaly öýdýän men. Ýaňa öýdäki günde mele Şu aýal ile zat barla 60 ýaşa çenli ýasasanam şondan soň gerek ekeni. Aýaly bolmadygyň golaýy bolmaz diýip. Işigi ýel açyp ýemlenmeýär içeri hüw edýär. Oraz aga. Hä. Oňňal bolsa bir molla müfte okadaýmaly ekeni öýüňde eýe bar bolaýmasyn. Şu eýesi bolmansoň hüwleýär. Oraz aga. Hä. Men saňa enem bererdim. Hä. Welin meň enem ýarawsyz-a. Näme bolupdyr? Aý bir hepde boldum şoňa keýwan bir hepde on günlükde paraliç uraýdy. Hä? Goý öldi, öldi. Öý, meň eneme. Men ony heleý durşy bolmakla ýokdur. Ýaşymyň ahyrynda ýet görse göz haýsy gapdalda? Sagyndan urdy Oraz aga. Sagdan bolsa hiç adam bolanok. Parany çow! Odana ýasy ýalyň ýerde bolsun arkaýja bola bärik süýş. Nädersiň eneň iden turanda gernip turaýsa. Oraz aga. Ha? Oň iki gözem görenok, kör ogul. Aý, goý indi sen indi muny bahana bolýar. Jan köşek gitjekler aýak ýoldur özüm hossa bolaýar. Aýak ýoluna gidermi? Oň oturyr ýön, kulakga ýet ogul. Beýwan menem 18 ýylym doly, maňa demi gelip gitse bolýar. Beý, be, öläýen ekeniň. Ha. Oraz aga, Ha. sen meň enem bilen işiň bolmasyn. Aha. Men şuňňar toýda, sanatoriýada köp bolýan. Aha. Gowja udar görmedik zat gözümde bolar. Men nam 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 kim aljak gel man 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 man. Men, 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 men maşyn alyp berjek, he? Ha. Iki aýakly maşyn. Ha. Arkaňda şodan Aha, ýatar. aha, aha. Men seň näme? Iniň aýnyň. Idiňe. Ha. Her gezek gelip maňa sögýäň. Ha. Şu gezek şuny depgiläp git. Gelinin halka bilsem taýagyň kujy bardyr. Berekella. Soň burujyn halka saňa da degýändir, saňa da degýändir. Sag bol. Erdeniň sen ikinji hudaýyňdyr. Äriňe tirsene mügünat düşürip çagalaryň ýygyny bişirip oturýansyň. Öýde goh, galmagal bolsa yrsgalam bolmaz döwletem. Goh etse gije on birden soň öýe baragyn, bolmaz. Eý, eý, o soňuny nädäýdiň öýüň? Ew. E, parhadnoýdy bor etdiler. Nätdi? E, sen sen näme? Aşkym köýnek näder, aşkym köýnek näder? Aýyn bolmasa Orazany yzyňa tirkek gelýäň-laý. Aý başga kimi getiren hemme kişiň aýala äri bar gabanyşyp otyrlar dul şoda ýekeje köçämizde. Köýnek diýdiňmi? Hawa ýaňky köýnekler näder? Şu gün hepdäň näçinji Ana güni? hor diýdiýä bolmasa. Şu gün hepdäň näçinji güni? Şu gün bazar güni ertirem birinji gün. Onda bazar güni dynç alýas. Aha. Birinji günem nesip edenden köýnege gidýär. Bazara gidýäs ýylgyryp aýt. Köýnege gidýär. Ýylgyryp aýt. Köýnege gidýär. Ýylgyryp aýt. Köýnege gidýär. Ýüregiň bilen aýtsana ýüregiň. Ana. Köýnege gidýär.